Aý, ermak çigitler lýustra. Baý, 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 tüweleme. Täze jaýyň remonty dyndy, lýustrajygam dakyldy. Meh, gowja bolup dur lýustra, ha? Wagtyň boş geçirme, ermak çigitler. Lýustra diýip şoňa aýdan. Gözüň ýitow. Gowy dakmandyrlar öýdýän. Goňşy. Han bu nirde? Aha, salowmaleýkim genje. Han goňşyň özi ýokmy? Toklara seredip ýörendir. Ha, toklara seredip ýörmi? Hawa. Gel goňşy otur, Ermak çigitle. O Ermak çigitle bir alaly. Aý, saňa bara agam tüýs sataşyp dur-ow. Tok bejer diýseň tok bejer. Aý bir agam o daýaw da-ow elinden-ä gelmeýän iş. Togy duýdýan-a agam. Baý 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 gör-ä goňşyň tüweleme. Täze maşynam gutly bolsun her bir boş wagtyň ýermaçyk çigitlerden ýa. Gör-ä ýanyp dur-aý maşyn. Aý bolýa-how seň gözüň ýiti-how goňşy. Bar ugrasana-how ýykaýýaň ýöne. Gowy gowy diýip. Bilýän o adamyň gowudygyny bilýän. Agzyň boş durmasyn Ermak çigitli goňşy sen. Lal bol. Ýürege düşäýýär. Ine-de içi gara galan. Indi Ermak çigitledi oturmuş. Aý agam tüweleme bar-a gelnejem. Hey, boldy boldy. Zat agzama. Gelnejeňi agzama. Geç otur. Wagtyň boş geçirme. Ermak çigitde. Sen gözüň ýitow seň. Sen gözüňe Ermagam täsir edenok. Al Ermak çigitde göz degmesin.